Selamun Aleyküm vatandaşlar. Badeniz sağlık, adayılık. Ben şöyle diyecek kolanım. Çemen öğrefe değişti esati. Çemen öğref diyen adam yine gepine hiç inanmam. Ben onun hem mayvını açıp verecek. Ol haydi atelle yatıp turdu geçen hepte. Haydi yaşula berdi. O zatların ben hem öde yakın dostlar aydıp ver ya. Hem bedadını aydıp verecek. Hem bedadının videosunu görkezecek. Men on yana boş paşırda yalan yaşar kalkallap ol falan bıl pıstığanı yiyip yiyecek kalle men jvoy görkezecek yakin olukta garasın. O zaman yine vırdat men sana çemen örü öňüm aytdym. Sen efire çıkanda var ha inni özüň gollot çok bolsaň bu komentar ýazjak bolsaň yalaňaç otur şu yalaňaç otur. İnsaňa motorşuň yalaňaçdan ibarladyň ýok. Ana diňe sana şo zat ýaraşýa. Hattar gow ýaraşýa sana. Ondan sen gollarlaram gowlay kam goýarlar. Düşündiňmi? De kowluk bu men sen görkezjek haýda atelle ýatyp turanyňy, haýda atelle barýanyňy. On sen öýde ýakyn dostlaň aýdyp berýär. Az kowlukma hemme zadyň görkezjek. On sen o watandaşlar o Murat Gurbanow diýdi, Kaka Murat Hydyrow diýdi. Olar näme anadan olup dördüňiz aý? Olar kim? Olar mufur. Men olara mufur diýen ikisine de. Kim olar? Özüňiz oynatyp görmeseň olar ýa mufurlar o. Olar awr maşenik. Plan etjek, pıttygan etjek, näme etjek goýjak. Erkek bolýan ýa gudurady güýçli bolsa elinden gelýän o men olara mufur diýen geläýin Türkiýe. Hemme zadymam ba nomur, mamma hemme zadymam ma. Olan bir gayrat hiç adam edilen o. Diňe onu mun sokman bile başka iş adam bilen o. Şoň üçin olar ýana samsykdan gepini alyp görmän. Oturan ýerine de yalan sözler oturlar. Ya Muhammed diýejiň, o näme bolan Muhammed diýejiň, öýren okla. Inde Hudaý görkän ona göz. Owlukmasyn. Ähälekkan. Oradyňyz görnen ok. Cuma sapatykman görnen ok. Oradan ýumurjyň beýdýär. Eljaşyn beýdi. Hani nerede? Innem Türklen bokun ýupdy. Ol oýna desi geldi. O oýnetdirýärler oňa howlukma. Şoň üçin watandaşlar bolar ýanakdan gepini öýrenip oýnatyp görmäň. Akylly bolun. Berde özün oynatýan müňläp ýüzläp ýok, berde bir 50-60 tanak bar. Olaram teröristler. Başka işlerdemde olar terörist watan dönübi. Biriňem bolmady ýüzlerçe müňlerçe tanýanlar bar Türkiýede bolýan. Birem oşulan okman ýanada. Bolar normal adam däl, şoň üçin oşulanat. Normal bolsa oşulanlar. Şoň üçin özüňiz oýnatyp bermäň bular ýa samsyklary. Bular diňe ogadan gürlemän bilýär. Başga işde adam bilen ok. Yalan ýaşar gürläp. Onyan erkek bolan onyan dowum bolsaňyz ýurdun içinde etseňizler şu oýnuňyz. Bir gayratlar gidi bilmän gaçyp berdiňiz. O çöpden bu çöpüň şagyna gel. Ýaraňyzda da bir siz bilen näme bilenip paşgaýdy edip ýazýaňyz, siz şolar bilen otaňyz söwüp ýazmaňda jaňa dip planer geliň diýip men baraýyn. Bir gayrat ona ama edi bilen ok. Yine orada gaýdýan watandaşlar, şoň üçin işleýänler işläliň, okuýanlar okalyň, bular ýa samsyklan liderekleň gepini özüňiz oýnatmaň, gaýrat edinde. Ya saatlyk bir zat ýa olun plan, pıstygan, ip saatlyga söwün bolýanma. Saatlyň bokşada ýok biriňem. Yine saatlyga plan etjek, öldürjek, goýjak, näme etjek, aňaryň bir hepde diýenem bollo. Bir gayratdan gepini görmeseňler ýaşap görüşatdyk. Olan boş bara. Şoň üçin watandaşlar özüň oýnatma bular ýani biderekler. Sana meňe diýjek bolýan adam, Sagamanjy öýümde geliň, Sagamanjy çağırykdan bunyň arasyna baradiň, inne tamynyň arasyna baradiň. Sağ olun, sağlıklı görüşelim.